Azatlyk radiosynyň orta mekdeplerde para mewsüminiň başlanmagy barada beren habaryndan soňra bilim edaralary mekdeplerde giň ýaran para problemasy boýunça prokuratura derňewleriniň başlamagyndan howatir edýär. Mektep resmiýetleri para bermekden el çekmeýär, gaýtam ony hasy hüşgärlik bilen ýygnamagyň usullaryny agtarýar. Azatlyk radiosy 16-njy maýda ýurdun orta mekteplerine okuwy tamamlayan ýaşlaryň guturduş synaglary golaýlayan wagty mekteplerde para mewsüminiň başlanýanyny habar berdi. Enatalar oğul ýyllarynyň bilim şahadatnamalaryny 4-lük, 5-lik bahalary bilen bezemek üçin mektep ýolbaşçylaryna ýa-da mugallimlere para berýändigini aýdýarlar. Bilim edaralaryna giň ýaran para barada radioda çykan habardan soň mektepler prokuratura derňewleriniň başlamagyndan gorkýar diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň bilim ministrligi ýurdun bilim puwdugyna problemalardan habar berýän radio habary ýurtda ähli mektep müdirleriniň dikkatyny ýetirdi. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä habardan soň Aşgabatda bir mektebiň sınıf ýolbaşçysy her okuwçydan 10 manatdan ýygnan pullaryny ýygyna gaýtarmaga mejbur boldy. Redaksiýa mektep mugalliminiň şahsiýetini alýan maglumatlary beýleki jikmejiklikleri we mektebiň belgisini aýan etmekden saklanýar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň bilim puwdugyna bar bolan problemalar hususan giň ýaran para bermit barada dowamly habar berýär. Guturduş şahadatnamalaryna para bilen 4-lük, 5-lik goýduran ýaşlar ýerli habarçylary görä köplenç ýerli ýokary hujaýlaryna da para bilen girýär. Ýerli habarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatda okuwçylardan ýygnan pullaryny ýygyna gaýtaran mugalliminiň mektebine direktor mugallimler bilen ýygnak geçiripdir. Ýygnagyň dowamyny direktor mugallimleri hüşgärlige çagyrypdyr. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň görkezden resmi däl reaksiýasyndan habarly çeşmäniň maglumatlaryna görä ministrlik mektep okuwçylarynyň para we pul çöplemek işleriniň mundan beýlek hüşgärlik bilen gurulmagynyň üstünni işleýär. Onuň maglumatlaryna görä enatalar dürli kategoriýalara bölünýär. Häkimetler enatalardan olaryň kategoriýasyna görä pul çöpleýär. Ýurdun güýji daralaryny işleýän enatalaryň çağılaryndan pul çöpläp bermeli, sebäbi olaryň özü para alýar. Ýöne rus dilli maşgalalaryň mektep ýaşly çağılaryndan bu hakyny talap edýän dawaçy enatalaryň hemde daşary ýurtlara hemişelik gidýän enatalaryň çağılaryndan pul çöplemeli däl diýip çeşme gurrun berdi. Olar ýurtdan çykandan soň Türkmenistanyň hakyky ýagdaýlary barada gurrun bermegi mümkin diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň orta mekteplerine okuwçylardan we mugallimlerden ýygy-ýygydan pul çöplenýär. Mektepleriň awatlyş işleri, klaslarda prezident portretleriniň çalyşylmagy we beýlik çäreler üçin pul çöplenýär. Yerli tinçler bilimiň hiliniň ýyl-ýyldan pese gaçmagyny alada bildirýärler. Habarçynyň we radio bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň biri-birinden habarsyz ýagdaýda tasdiklamagyna görä, soňky ýyllarda etraplarda rus mektepleriniň doly ýapylmagy bilen mektebi tasawwursyz öz dilini hem dogry sözlem düzüp bilmeýän ýagdaýda tamamlayan para bilen okumasy hiç bir ýokary hujaýyny okap bilmejek ýaşlaryň sany has köpeldi. Azatlyk radiosy mekteplerde giň ýaran para bermit okuwçylardan we mugallimlerden ýygy-ýygydan pul çöplenilmegi bilen bagly meseleler boýunça Türkmenistanyň bilim ministrliginden kommentaриýa alyp bilmedi.